ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. Aya bilmeýänmi? Allah tebarek we taala asmanlardaky we ýerdaky zatlaryny bilýänligini. 3 adamyň biri bilen gurrun etmegi bolmaz, meger dördüncüsi Allah tebarek we taalaň özüdür. We 5 adamyň gurrun etmegi bolmaz, meger altıncısı Allah tebarek we taalaň özüdür. Oşondan köpde we kemde bolmaz, meger Allah tebarek we taala şolar bilen biledir. Her jaýda bolsalar da. Ondan soň şolaryň eden amallaryny kıyamatda özlerine habar berer. Allah tebarek we taala hemme zada agah we bilýändir. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. Aya siz oltor adamlaryny görmeýäňizmi ki olaryny ogrynça bir bilen görrün etmekden nähy edilipdi. Ýene-de şol nähy edilen zatny etýärler we mahfi sözleşerler günah işiň barasyna we hatdan tajawuz etmegiň barasyna we Hazreti Resul Ekreme asi bolmagyň barasyna. We wagty ki şolar sen huzuruňa gelse, sana Hudaýyň bermedik salamyny bererler. We öz aralaryny aýdarlar, näme diýip Huda biziň aýtýan sözümize azap bermeýär diýip, şolara cehennem kafidir. Şol cehenneme dahil bolarlar. Pes ne beýle yamandyr şolaryň barjak ýeri. Ya eyyuhellezîne âmenû izâ tenâceytum felâ تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Ey müminler! Eger bir-biriňiziň kulagyna söz aýtşak bolsaňyz, günah işe we düşmançylyga we hatdan tajawuz etmäge ve Hazreti Resul Ekreme asi bolmaga söz aýtşmaň. Belki ýaxşylyga we perhizkarlyga söz aýtşyň. O Hudaýdan gorkun, ol Hudaýy keşoň tarapyna sözi jem ediljekdir. İnnemen necwa mineşşeytani liyahzunellezîne âmenû ve leyse bidarrihim şey'en illa biiznillah ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Tahqiq günah işlere we hatdan tajawuz etmäge we Hazreti Resul Ekreme asi bolmaga ogrynça söz aýdyp bir-biriňe sirdaş bolmak şeytandandır. Ta müminlerini gamgin etsin. O musulmanlarga hiç bir zerer ýetirip bilmez. Meger Hudaýyň izni bilen we iradeti bilen. Faqat Hudaýa tewekkül etsin müminler. Ya eyyuhellezîne âmenû izâ qîle lekum tefessahû fil mecâlisi fafsahû yefsahillâhu lekum
وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. Ey müminler! Wagty kesede aýdylsa mejliste giňişlik edin diýip pes giňişlik edin. Allah tebarak we taala size hemme zatda giňişlik eder. O wagty kesede aýdylsa jaýyňyzdan turuň başgalara jaý beriň diýip pes şonda turuň başgalara jaý beriň. Allah tebarak we taala sizden iman getirenleriň derejesini we özlerine ilm berilen adamlaryň derejesini belend eder. Allah tebarak we taala sizin etýän işleriňizden